Men halipa halk arasında birden köprünçü bolmaly bolýasyna we işimiz şular ýaly işler ondan buna bagışlar ýazmaly bolýar, saýlanlar ýazmaly bolýar. Mene garaýyp ilk aýdan aýdymda şu urazgilliň ýolundan ilk aýdardy diýerler. Şoňa nähilrak düşünip bolar. Urazgilliň ýolundan aýdardy öň. Soňlaryň hany inni bir mene garaň ýol şonu ikisini tapaklandyryp bolýar diýip gurrun edýärler. Düştüm. Ol hakyky şeyler. Bağışçılık diýilende ahyrim şu bağışçylygy sady aýdymy bir ýürüň alşýarlyk, bir ýürüň alýan bağışlyk bolmaly. Ýürüň alýan bağışlyk bolmaly. Ýöne tarp berdim. Ýöne aýdym aýdyp berdim. Ol ne ýolum bolany, ýydan bolany, onu hiç bir adamyň ýürüň alýan bağışlyk, gowryan aýdymlary bolýar. Şoňalykda ýaşlykdan şu Uragelnersen aýdymly doğrudan ýürügim alyp, şoň ýolunum ne soň bilip galyp, ilkiler ne ýaşagyp, 9-10 ýaşynda kan şoň ýarak diýilen soň pikir edýärsiň şeýleken. Fahir Halipamyda Halipam. Kasy dogry. Onuň ýanky ütge diýeniň bar ýaka. Ol ütge diýilende bir adam ýyllar geçipdi. Ýyllar aýlar geçipdi. O özünden bir näme adamsyň, näme diýen biraz kadynlar artýarmy. Ýa fatlyk diýämi, muňa berilip plany aýdyşy, planyň näme diýsen millet baha berýär adam, oňa özüňe baha berýär bolanokmy. Şoňa baha milletin arasynda sen boldan mene ören saýşyňa gaty özüm şoňa şahat baksaýamy. Men halipa şu bagışçylyk ýoluna gelip radioda ýa-da telewizionyada ilkinji ýazdyran aýdymlaryň haýatlar bolmaly. Näçinji ýyllarda ýazdylar? İlkinji ýazgylan men ýüregim bolaýmaly. Elbetde bilmedim o wagt ýagdaýragym kynrak bolýarmy diýip dogrusyny aýtmalapmada sizan. Ya nähil ýagdaýda bolýarmy? Gara biz şo men şu wagt hakykat bir ýerde aýdyp ýazgylan şo barlaryna ýazylyp bir ýaş oglum bolsa radiýat baranda telewizionda ýokdum. Bolsa da hepde de bir gün. Öz ýagdaýyma diýende men. Ýadyna mysal üçin bir sak bolanlar bir mekkeje on hakda aýtmaly, buğdoy hakda aýtmaly. Şo adam bilmedim ýa özümden kendim ýaşyrak aýdaýmaly. Ýöne şo şol aýdymly ulanyp ýa goýunyň küýümde de bolmady. Şo wagt baramda radiýa men sallyň öýleýçek bolýar. Sen o wagtda bir ýagdaý bar, sen ne aýdyp bermeli näme aýtsan. Sen ýaşyňa gelsen ok, sen bir ýaşyňa bolşuňa bir sallyň öder, o da gelsen ok diýerdi. Şeyde ayını bolýanla plan ýazyk diýdi, şoň ýa barylman, ýa gelinmän, şoň ýalyk bolup. Gepin esasy men birinji ýazgymda geldi Gurban ýalar. Kızağım çalın 65-nji ýylda. Şoň 8-nji klasda okap berke. Menem şoň bilen ýaşdaşarak bir ýaş tapawym bolsa şoldy ýa bolmasa ýokdur. Şonu Eljanna şuňarak ýazyk etmeliler diýär. Menem ýazdyk diýdiler, menem ýazaýmaklar mümkin ip gidemizde. Şuňan çagaýdym ýazdyrdyk, şu wagt geldiň özünde barym şonu aýdym. Gurban bolaýyn, näýärli gelin bilen oýundy da 65-nji ýyl bolmuş. Tom taýlary. Şonu ýazylan. Şu ýanda şu geldi, olan bolsa. Yani aýyp şöýdün, edil gyjak barada gyjak suwarda töküp edilenler bizim hökmandyr, agdak geçme lazımdy bar. Sizilene ençeme konsertleri, toýlarda çalansaňyz ençeme ýyllar söýlen gatnaşamy gyjak suwar Fahir boldy. Çal alady diýip hem aglaýsak şöýle ýerlik bolany kady. Oy. Ol mene diýilse okman çar bolmaly gatda. Mene diýilse çarnyrsa agdalaymaly. Ol men onu men öz gepimde ýa o da halkyň içinde galan bir. Halkyň öýle singen zatlar we. Mene diýilse çar bolmaly. Çar bolsa ýanyna mene bolmaly. Pahyryň sen ömrü ýetirken. Ana çarjan men
Ağlarlarında bunu kıyırtıyıp kurun değil, ömrün ötünçe kalında, menen alınlarında sarın alınlarında meni bolayım. Onun halkın ağından ayrar yalıklar değil, ayrardan geçti be. Neredeyse 28 yıl yanında arası kızak sardı. 28 yılında adam bu gözünü ötürüp buradan.